Ha Meryem geldin mi? Oo, da şarin soğuktuğunu. Geldim, hayırdır sen? Täze dukyny görýärmi? Ütgeşik eken. Bu nämen duhusygy? Mundan başga da gowy täzelik bar. Muňa söret. Täze ile täze aksy. Gudrat şop magazynymyzdan täze ýyl sowgatlar 300 manatlyk bilen 1000 manatlyk söwdäden aralyga sowgat berilýär. Näle boldy şunu? 300 manat könnämi? Bilemok. Onun asövdasyň näme zat ýokmy? Bar joşup bilşem şomy? Men näme bilen? Ana başlykdan soradam. Bala. Başlyk, O Meryem. şu teklifi men size verdim dämi? Hawa näme boldy? 300 manat näme? Adamlar 100 manatlyk sowda etseler näme? Bileň Meryem. Gudrat şopda Gudratda skitkalar bolar. Ödüm yanvar aýyna 10 mäşine çendi. Hatta 20 manatlyk jorabalany da hökman suratda Gudrat şopdan sowatlar bolar. Ödüm täze ýyl bayram münasibetli. Onna joşýaňyzda. Bolsa Meryemjan öz müşterilerimize bolsunna. Gudrat şop diňe Gudratly skitkalar bilen dowam eder.